Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nabi sallallahu aleyhi ve sellemin takriban 70-lenji kysmatynda bizler Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Beni Kilab'dan iki däne Yahudini Hazreti Amr razyallahu taala anhu katl edende, Amr ibn Umaýýa şu lihazdan bularyň hun bahasyny bermek üçin ýaňky Bani Nazir diýen kabyla galaň içine geldiler. Gerçi ýahudylar islamyň barabarynda hili kinesi bardy. Ýahudylar musulmanlar barabarynda hili kine bardy, hili düşmenligi bardy, amma izhar edip bilen ýokdular. Amma muny zahir edip bilen ýokdular. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýanyna Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhuny aldylar, Hazreti Omar Faruk razyýallahu taala anhu we Hazreti Ali razyýallahu taala anhu we hemçinem başga hem kança dana ashaby Pygamberimiz ýanlaryna aldylar. Ýaňky Beni Naziriň galasyna geldi syrf Beni Kilab bilen gepleşmeklik üçin we Beni Nazire şoňa hemkarlyk dilemek üçin. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bularyň reisi bilen mulakat etdi. Bulara aýtdy ki, Beni Kilabdan şinýän iki däne nefer bildirilmän öldürildi. Lihaza bizler hun bahasyny bermek üçin taýýar diýdi. Sizler Beni Kilaba meniň bile bile gidiň, hemkarlyk ediň şul barada diýip Pygamberimiz aleýhissalam Beni Nazire şoň üçin gelenti. Beni Naziriň moýsefitleri hem, amma ýüreklerinde kine bardy, neýreň-u düşmenlik bardy, zahyran pygamberimize wada berdi. Aýtdy ki, Eý, Abul Kasym, bolýa diýdi. Men seniň bilen Beni Kilaba bararyn, bul barada hemkarlyk ederin diýdi. Ýagny Beni Kilab baýat kabul etsin bul hunbahany diýip, bu diýip aýtdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy bular kaýsy bir diwaryň aşagynda oturtdy. Kaýsy bir öýüň belent diwar te, şonuň diwaryň aşagynda Resulullah aleýhissalatu wessalamy oturtdy. Ashaby kiram hem gapdalynda otylar. Kança dakga duruň diýdi, bizler geljek taýýar bolup soň Beni Kilaba gideris diýdiler. Amma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ondan bihabar neýreňden. Oturdy diwaryň aşagynda. Bul ýahudlar öz işlerinde meşwere etdi. Aýtdy, Kimdir gaýratly, kimdir mert, kimdir jüretli ki Asyýanyň daşyny alsyn, tamyň üstüne çykyp, Muhammediň üstüne taşlap, Muhammediň kellesini ýençsin diýdi. Içiňizde barmy şunýan gaýratly diýip meşwere etdiler. Bularyň içinden bir bedbagt el göterdi, Banamy Amr ibn Juhaş. Bul aýtdy ki, men edibilerin diýdi. Maňa ijaza beriň, ketdeken daş alyp baryp, tamyň üstünden Muhammediň üstüne taşlaýyn, kellesi ýenjilsin, menem bigam, sizlerem bigam, dünýä bigam bolsun diýdiler. Soň bularyň içinden Salam bin Muşkam. Bul aýtdy ki, bulam ýahudyti, Beni Nazirdenti, bul aýtdy ki, bu işiňizi etmäň diýdi. Muhammet Abul Kasym mundan habardar bolar, ba Huda kasam diýdi. Mundan habardar bolar, zamany ki Abul Kasym ki habar tapdymy, ortaňyzda ne ahd-u paýmany galar, ne dostlugy, sulhy galar, ana o zaman sizler bir gynçylyga gelersiňiz, etmäň diýdiler. Amma bular gülüşdiler. Aýtdy ki, Abul Kasym niden habar tapsyn diýdi, sen aýtjakmy diýdi. Ýo, men ho aýtmyýon diýdi, amma görersiňiz hal habar tapar diýdi. Ana soň bolsa bularyň ýaňky bedbagt daşy diýip, Tamyň üstüne çykardylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň üstüne taşlajakdy. Amma Jibrail aleýhissalatu wessalam Allah subhanahu we taala tarapdan fawran Pygamber Huda aleýhissalam ýanyna geldiler. Aýtdy, Ýa Resulallah, Allah tebarek we taala aýtýar ki, Bani Nazir kabylany terk et. Fawran mana şu zamanda terk et gitgin, çünki bularyň ýüreklerinde neýreň bar. Seni katl etmeklige bular irade etdi diýip Jibrail gelip aýdyp berdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam fawran ýerinden turdy-da, Medinä tarap hereket etdiler. Hereket edip, kabyladan ýaňky galadan çykandan soň, Hezret Abu Bekr, Omar, Ali bular soradylar, Ýa Resulallah! Siz aýtmadyňyz, näme üçin derrew gaýtdyňyz, hereket edip gaýtdyňyz? Derhal ki bizler hu Beni Kilab bilen ýaňky hunbahany aýdyşmak üçin gitmelidik diýip şo diýdiler. Siz näme üçin turup gaýtdyňyz diýip, Pygamberi Huda aleýhissalatu wessalamdan soradylar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ashabyna tawzih berdi. Aýtdy ki, Jibrail geldi. We Beni Neziriň ýüregindäki kinäni, ýüregindäki iradany maňa aýdyp berdiler. Mana şunýan-şunýan jerýan u gep eken diýip, ashaby bahabar etdiler. Ana soň Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, bardy Medinä. Medinä baranmady fawran Muhammed ibn Musleme razyýallahu teala anhuna elinden paýam iberdi Beni Nezir mantyka. Aýtdy ki, Bargyn, Beni Nezire mana şu gepleri aýt diýdi. Hezreti Muhammed geldi-de ýaňky Beni Neziriň reisiniň ýanyna Huýeý ibn Ahtabdy. Huýeý ibn Ahtaba gelip, Pygamber Huda aleýhissalamyň paýamyny ýetirdi. Näme paýam? Resulullah sallallahu aleýhi wesellem bulara aýtdy ki, Eý, Beni Neziriň merdümi! Sizlere on gün möhlet diýdi. Eger on günüň içinde Medinäni kamil terk etseňiz-ä hubu-hub. Sizlerem nejat taparsyňyz, awlatlaryňyzam nejat tapar. Eger şol on günüň içinde Medinäni terk etmeseňiz, onda bizleriň şemşirlerimiz sizleriň gerdeniňiz diýip, Pygamberimiz aleýhissalam paýam iberendi. Ana bul paýamy ýetirdi, ýaňky Muhammet ibn Musleme razyýallahu taala anhu bu ýerden gitdiler. Soň diýýär, bular öz işlerinde meşwere etdiler. Ýaňky Salam bin Muşkem aýtdy ki, men aýtmapdymmy sizlere diýdi. Men aýtmadymmy şu işiňizi etmäň, Abul Kasym habar tapar diýip, mana indi näme boldy diýdi. Indi bularyň barabaryna uruşmaklykda sizlere gudrat ýok diýdi. Gelip muhasyra etse aýlarça muhasyra eder, sizler derbeder bolarsyňyz. Nätjek indi? Bular öz işlerinde meşwere etdi ki, bizler baýat Medinäni terk etsek. Galany mükemmel terk edip, musulmanlara teslim edip, Medinäni terk et baýat gitsek diýip, ana şoňa meşwere boldy. Hemmäň raýy şul boldy. Amma Reisi munafykyn Abdullah bin Ubeý habar tapdy. Abdullah bin Ubeý habar tapdy-da, Beni Neziriň reisine nama iberdi, hat iberdi. Hat iberdi, Munafyk nirde bolsa munafyklygyny etýor. Men diýip musalman diýip ýör, pygamber Hudaň söhbetine oturyp ýör, amma pygamber Hudaň yzyndan iş çöwürýär. Pygamber Huda aleýhissalam yzyndan iş bejerýär, iş etýär, ýagny musulmanlaryň kabryny gazýar. Munafyk şyldan-a. Merdiň içinde gezip ýörýär, ha-ha diýýär ýüzüňe, amma arkadan öz işini etýär, öz karyny etýär, ana şuňa munafyk diýýär. Munafygyň başga şahy bolmaýar, munafyk öküz ýan bolmaýar, munafyk düýe ýan bolmaýar, munafyk fakat şu hyslaty bar. Seniň ýanyňda ýagşy adam, amma seň yzyňdan, seň yzyňdan geplap otyr. Seň ýanyňda gülýär, amma seň yzyňdan iş bejerýär. Ana şuňa munafyk diýilýär. Abdullah bin Umeý nama ýazdy. Musulmanlaryň içinde dindi bul musulman namada nama ýazdy reise Beni Nazira namada şo diýip aýdanty ki eý Huýeý ibn Ahtab sen warhata-da bolma pareýşanam bolma we hiç ýere gitjek bolma diýdi. Men eşitdim ki sen gitjekmişiň fawran teslim bolupsyň amma teslim bolma Muhammede diýdi. Wallahi kasam diýor, meniň yzymda 2000 däne jeňju bar diýor, daral 2200 hem ýok onuň. 2000 däne meň yzymda jeňju nefer bar diýor. Eger Muhammet saňa hemle etdimi, men Muhammediň yzyndan hemle ederin diýdi, bir. Ikilenjisi diýdi, wagty ki sen muhasyra bolup, saňa Muhammet bir iş diýjek bolsa, onda diýdi Beni Kureýze näme üçin durar diýdi. Kabileý Beni Kureýze ýahud dälmi? Beli ýahud. Soň Beni Gatfan o ýerde bar seň bile hem-peýman. Ol imsim durarmy? Durmaýar. Lihaza sen korkma, warhata bolma. Muhammede lent jogap aýt diýdi. Hiç gitjek däl diýip aýt diýdi. Hany şol näme edip bilýär diýip, ýaňky reisi munafykyn muňa nama iberdi. Ana soň Kurany Kerimde Allah subhanahu we taala munuň aýdan geplerini hekaýat etýär. Kurany Kerimde Allah näme diýýär? Lein uhrijtum Lenahrujanna ma'akum. Abdullah bin Ubeý aýtýar ki, eger sizler Medineden çykarylsaňyz, bizlerem sizler bilen çykarys. Ve la nuti'u fikum ahadan abada. Sizler barada hiç kime itaat etmeýäris. Eger Muhammed bizlerden islese, ýör leşgerleriňizi al Abdullah diýse, men almaýan. Sizleriň barabaryňyzda şemşir çykarmaýan diýdi. Ve in kutiltum lenansurannakum. Eger Muhammet ýa musulmanlar sizler bilen urşasa, bizler sizlere hemkar, kömek ederis diýip, ana Abdullah bin Ubeý reisi munafykyn wada berdi. Kuran Kerim muny hekaýat etýär. Soň diýär, Beni Neziriň ýahutlary Abdullah bin Ubeý reisi munafykynyň ýalan wadalarine dilgerm boldular. Hemmesi hoşhal boldular. Soň öz işlerinde plan we iradany tagyr berdi. Aýtdy ki, indi Medinäni terk etmeris bizler diýdi. Bizleriň arkamyzda kän nefer bar ekeni. Habary ýok ki munafyklar bar. Olaryň ýürekleri bile dilleri bir däl olaryň. Her kança yzyňda bar diýýär, amma kynçylyk güne gelen bilen arkaňa garýarsyň hiç kimem ýok ol munafygyň hyslaty şul. Hala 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 diýör, amma zamany ki sen bir kynçylyga sykyşa geldiňmi, onda yzyňda tapylmaýar. Şu zamanam şu rakam. Hälä goýma, hälä goýma, hälä goýma, amma zamany ki hopsaý barabar bolduň, yzyňa garap görýärsiň şo hälä goýmaň biregi ýok onuň yzyňda. Ana munafygyň hyslaty şurakam bolýar. Beni Nezir aldandy, firip iýdi. Beni Nezir aldanyp firip iýdiler. Ana soň bular Muham Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama nama ýazdy. Aýtdy ki, Eý Abul Kasym diýdi, sen näme iş eliňden gelse daryg etme biller barada diýdi. Eglany jeň etdi. Gelgin diýdi, nädip gelsen diýdi, amma bizler öz kabylamyzy goýup, gyşlagymyzy goýup, ýer-u jaýdadymyzy goýup hiç ýere gitmeýäs diýdi. Eliňden gelen işi et diýip nama iberdi. Ana bul nama Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama ýetişdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Uhud meýdanynda jarahat gören, Seriýeý Raji'de jarahat gören, Seriýeý Biri Maunada jarahat gören, musulmanlar hili hyýanatlara duçar bolan, musulmanlaryň kalplary zahmy-zahmy, şübheli bir uzyn uruş şuru bolsa musulmanlaradam ýakjak däl ol. Amma Ashab-y kiram onýan däldi. Zamany ki nama geldi, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam haty okyp berdiler ashabyna. Ashaby kiram birden Allahu Ekber tekbir aýtdylar. Hemmesi tekbir aýtdylar. Aýtdy ki, Ana indi diýdi, Beni Naziri nabut etmek zamany gelipdir. Günä bizlerden gitdi diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam fawran öz jaýyna namaz bermek üçin Abdullah ibni Ummi Maktum razyýallahu taala anhuny intihap etdi. Aýtdy, Men gelimçäm namaz berip dur Medinede. Ondan soň Yslamyň baýragyny Hezreti Ali razyýallahu taala anhunyň eline teslim etdiler. Özem şahsan zirany giýdi, hazarha mujahit Medinäni terk edip, Beni Nezire tarap hereket etdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Beni Neziri gelip muhasara etdi. Çar tarapyndan galany muhasara edip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Beni Neziri mükemmel şu galanyň içinde sykyşdyrdy. Soň Beni Nezir o taraf garýar, Abdylladan habar ýok. Bu taraf garýar, Beni Kureýzadan habar ýok. O taraf garýar, Beni Gatfandan habar ýok. Hiç kim ýok. Bular wada beripdi, wadasynda durmady. Munafyk şunýana bir wada berýär, wadasyna hylaf etýär, munafygyň adaty bul. Geplese ýalan geplýär, munafygyň adaty bul. Ana soň bolsa bular aldananyny bildiler. Bildiler-de, bular öz işlerinde meşweret etdi, indi bizler özlerimizi etjek işimiz-ä etdik diýdi. Bir sahwa boldy, indi çarämiz ýok. Eger şundan Muhammet we munuň leşgeri içeri girip gelse, bileň birimiz oň goýmaýar. Lihaza, bular diýer tirkemanlar bilen ýaňky musulmanlara tarap pertap et atýotylar. Tirkeman bolsun, daş bolsun, her bir halatda özlerinden difa etjek boldular. Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, emr etdi. Emr etdi, bularyň kamilen nahlystany bardy, hurmanyň daragtydy, düýbünden goparyň diýdi, otlaň diýdi. Ýaňky bularyň şäherlerini, bularyň daragtlaryny kamil ýolup, düwüp, ýenjip, bular otlamana şurup etdiler. Näme üçin? Ýüreklerine gorky gelsin diýdi. Bularyň ýüreklerine beter gorky geldi. Aýtdy, musulmanlar bu andaza haşmu-gazap, bular şäheram otlap ýeti, daragtlaram otlap ýeti, ýykybam ýeti, erreläm ýeti, bir tarapdan bagystanlary, bular ýüreklerine gaty gorky geldiler. Bularda bir hiç çäreý galmady. Amma musulmanlar bulary alda, ýaňky munafyklar bulary aldanty. Kurany Kerimde Allah Teala näme diýýär? Ma kata'tum min linetin aw taraktumuha qaimatan ala usuliha fe bi iznillah. Sizler diýýär daragtlary goparan bolsaňyzam, jaýynda goýan bolsaňyzam, otlan bolsaňyzam, munuň hemmesi Allanyň emri bul. Allanyň izni bile bolup oty. Ve li yuhziyel fasikin. Ta ki fasyklary korkuzmak üçin, fasyklary reswa etmek üçin şul işler bolup otyr. Amma bu ýerde Beni Nezir gaty aldanyp, munafyklaryň elinden derbeder boldy. Allah subhanahu we taala Kurany Kerimde aýtýar munafygyň halat halatyny, Kemeseliş şeýtan. Munafygy Allah Taala şeýtana meňzeşdirýär. Munafyk adam diýe misli şeýtan şekilli bolar. Kale lil insani ukfur, felemma kefere, kale inni beri'un minke. Kurany Kerim näme diýýär? Allah Teala aýtýar ki, munafygyň hyslaty misli şeýtan ýanak bolýar. Şeýtanam ynsana günä etdirýär, hata etdirýär, günäni ýagşy görkezýär, men gapdalyňda bar diýýär. Amma zamany ynsan ki bir günäni etdimi, bir günä ki masyýete ki giriftar boldumy, şeýtan durmaýar. Şeýtan ýanyňda hemkarda şeýtan gaçýor, ana munafygam şurakam bolýor. Munafyk seni bir hata işi etdirýor, güna işi etdirýor. Munafyk seni her bir halata getirýor. Amma zamany ki edenden soň yzyňa garýorsyň hiç kim ýok. Munafykdan saňa hemkarlyk ýok. Ana bul munafygyň hyslaty diýip, Allah tebarek we teala beýan etdi. Beni Nezir bularyň geplerine gelip aldanyp, heýli derbeder boldy, pareýşan boldular. Kalas muasyr bolup, bularyň kança neferleri öldüler diýenki musulmanlaryň tiriniň odunyň aşagynda, bil ahyra netije näme bolýar? Enşalla bady kysmatda soň beýan ederis. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Beni Neziri fath etýär, galany ele getirýär we tamam jaýdady, ýer, bagystan we nahlystan hemmesi musulmanlaryň ellerine galýar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.